Ýer täher bilen gahrman arkadagymyz halk maslahatynyň diwanynyň binasyndan çykyp paýtagtymyzyň halkara howa merdiline tarap ugrady. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäheri tazaşykly ötüş ýoluny düşmek bilen arasçylyk, awadançylyk we ekologiýa babatda bildirilýän talaplaryň üstünlikli amalaşyrlayan kunjegine öwürli. Ak mermerli Aşgabatyň keşfi Tomuz pasynyň ahyrky günleriniň täher çagynda hasam gözel görnýär. Gahrman arkadagymyz Balkan welaýatyna ugramak maksady bilen paýtagtymyzyň halkara howa merdiline geldi. Bu ýerde ýurdumyzyň resmi adamlary gahrman arkadagymyzy ak ýol ardy edip ugratylar. Asalymdan gahrman arkadagymyzyň uçary Türkmen maşynyň halkara howa mendiline gondy. Häzirki döwürde Türkmenistan, Azerbaýjan Respublikasy we Özbegistan Respublikasy syýasy diplomatik ulgamda bolşy ýaly beýleki orlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Bu bolsa sebitde ähli paragatçylygyň we durnukly ösüşiň üpsün edilmeginiň baş şerti bolup durýar. Goňşy döwletleriň arasyndaky ýokary derejeli duşugyň Hadar deňdiniň kenaryna geçirilmegine çuňurmany bar. Munyň özi awada milli syýasatçylyk zolagynyň ýokary derejeli halkara şäherleriniň geçirilýän merkezi hökmündäki derejesini putulandyrýar. Bu ýerde hormat garaguly nizama düzüldi. Ýokary derejeli üç taraplaryň duşy kabul edýän Kenarýa şäheriniň halkara howa merdiline dostlukly ýurtlaryň döwlet baýdaklary alysmanyna patyrdyýar. Gahrman arkadagymyz Türkmen maşynyň halkara howa merdilinden soňky ýyllarda keşfi düýpli özgören awada milli syýasatçylyk zolagyna tarap ugrady. Ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýän mümkinçilikleri özüne jemleýän syýasatçylyk zolagynyň nurana ýollary, oň häzirki zaman amatlyklarını özüne jemleýän binalary bilen bir bitew sazlaşygy emele getirýär.